Gepleýär Azatlyk Radiosu efirde habarlar günneligi. Mikrofonuň önünde siz bilen men Sehra. Mary welaýatynyň döwlet dukanlarynda 6 ay ary kesmeden soň ilata palta ýagy satylyp başlandy. Şol bir wagtda Sewitin käbir etraplarynda ilata ýarym ýyl bäri berilmeýän yerli un, çeşmelerimizin sözlerine göre döwlet dukanlarynyň işgärleri tarapyndan bazar bahasyndan satylýar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy 22 martda maglumat berdi. Soňky günlerde welaýatyň käbir sewitlerinde şol sanda Bayramaly etrawynyň Mekan Daýhan birleşiginde palta ýagy paýlanýar. Ilat arasynda gara ýag atlandyrylýan bu ýagyň haýsy aýyň ýag paýogy da belli däl diýip habarçy aýtdy. Ol bu gedek paýlanýan ýagyň juda ýakymsyz ýysynyň bardygyny, ýöne muňa garamazdan ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda güderan eklenji agyrlaşan köp maşgalanyň bu önümi uly höwes bilen satyn alýandygyny belleýär. Hökümet dukanlaryna paýlanýan azyk önümleriniň şeýle hiç gaçanly öwürlükli bolmany, iň pes hili we zaýa haritler halka satylýar. Ýöne adamlar biýalaş satyn alýarlar. Diýip Bayramally ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu aralykda welaýatyň Türkmenhalaý etrawynyň täze dünýä geňeşliginiň ýaşaýjylaryna indi 6 ay gowrak wagt bäri un paýlanmaýar. Yerli ýaşaýjylar döwlet dukanlaryndan soňky gezek sentýabr aý üçin un paýlaryny alyp bilendiklerini, şondan bäri özlerine unyň berilmeýändigini aýdýarlar. Şol bir wagtda ýaşaýjylaryň we ýagdaýdan habarly çeşmämiziň sözlerine göre ilata berilmeýän un döwlet dukanlarynyň işgärleri tarapyndan bazar bahasyndan satylýar. Türkmenhalaý etrawynyň un zawodunyň öndürýän unynyň 50 kilogramlyk haltasyny 300 manatdan satyn alyp bolýar. Onuň 1 kilogramy 6 manada düşýär. Onu hökümet dukanlarynyň işgärleri ýörüýte ynamdar adamlarynyň üstü bilen halka satýarlar. Olar kazanjy öz aralarynda paýlaşýarlar diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada welaýatyň söwda edarasyndan goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Subsidiýalenen bahadan satylmaly käbir azyk önümleriniň şol sanda unyň we ösümlik ýagynyň döwlet dukanlarynda tapdyrmaýan pursady hususiýetçilerde gymmat bahadan satylýandygy barada Azatlyk mundan ozal hem ençeme gezek maglumat beripdi. Adatça ýurdun döwlet dukanlary tarapyndan maşgaladaky her bir agda üçin aýda 5 kilogram un berilmeli. Şeýlede her aýda her bir hojalyga 1 ýa-da 2 litr ösümlik ýagy el ýeterli bahadan satylmaly. Ýöne türkmen häkimetleri indi ençeme ýyl bäri ilaty bu önümler bilen kadaly üpçün etmän gelýärler. Bu ýagda ýurdun tas ähli sewitlerinde gaýtalanýar. Yerli ýaşaýjylar her bir kilogramy 1 manada satylmaly un paýy wagtynda ilata berilse, onda onuň bilen oňşuk edip boljakdygyny we munyň köp maşgalanyň güzeran eklenjine epesli goşont goşjakdygyny aýdýarlar. Adam başyna paýlanýan 5 kilogram unyň 1 kilogramy ýany bilen berilýän ýaramlylyk möhleti geçen haritler bilen hasaplansa 2 manada düşýär. Bu ýene-de bazar narhyndan arzan bolýar. Sebäbi hususiýetçilerde yerli unyň bahasy 6 manada, Gazagystana öndürilen unlaryň kilogramy 12 manada çenli ýetýär. Diýip yerli ýaşaýjy sözüni jemledi.